Gahryman arkadamydan öňünden görjülükli başlangyçlar we ýygy-däle tagallarlar arkaly gurulan döwre bap we akylly şäherde giň gelimli halkara forum geçirmek üçin hemme zerur taýýarlyk işler anyp barly. Köpekdaň eteginäki ajaýyp künjekde bina edilen owadan şäherin giň şahy ýollarynyň uglary arkada şäherinde Gurbanyguly berdi Muhammedow adyndaky howunnalyga mätäs şahylara himayet bermek boýunça haýır sahawat ganatynyň döredilmeginiň 4 ýyl münasibetli mazmuny özüne jenmeýän çygarlar hemde Gaznyň şany şäherin gözelligine gür goşýar. Munyň özi şäherin bayramçylyk ruhyny artdyrýar we onuň ýaşaýjylarynyň öz akylly şäherine bolan buýsanjyna buýsans goşýar. Şeýle munyň özi arkada şäheriniň soňky döwürde ýeri halkary çäherleriniň geçirilýän merkezine öwürlendigine de şaýatlyk edýär. Çünki munyň üçin bu ýerde dünýä derejesinde hemme amatly şertler döredildi. Bu ýerde mälim bolşaly Gurbanyguly berdi Muhammedow adyndaky howunnalyga mätäs şahylara himayet bermek boýunça haýar sahawat ganatynyň ştab kwartirasy ýerleşýär. Arkada şäheri Gahryman arkadamyzyň ýetidekininden jöwker paýkatyndan dören binägärlik eseri bolup, garaşsyz hemişelik beýtarap döwletimiziň ykdysady taýdan rowaşlygyny, äger türlü mümkinçiliklerini, halkymyzyň bagtyar we erkana durmuşyny, ýaş nesillerimiziň nurany geljegini alamatlandyrýar. Köpekdaň ajaýyp künjeginde gurulan arkada şäheri innowasiýon tehnologiýalary, sany ulgamlara öňde barjy maglumat aratnaşyk tilsimatlaryny esaslanýan akylly şäherdir. Bu ýerde ekologiýa awadançylygyna tebigat bilen adamyň özara gatnaşyklaryna aýratyn ähmiýet berilýär. Täze şäherin keşfinde milli binägärligiň iň gowy däpleri we innowasiýon bedek aýratynlyklar jemlenýär. Bu ýerde toplumlaryň öpüşünçilik ulgamlary şäher ilaty üçin oňoýly ýaşaýyş durmuş şertlerini döredýär. Täze şäherde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman arkadamyzyň döwlet adam üçindir we arkadaly Gahryman serdarymyzyň watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen baş ýörelgeleri öz beýany tapýar. Munyň şeýledigine şu günler halkara forum atnaşmak üçin ýurdumyza gelen köp sany daşary ýurtly mihmanlaram aýdyn göz ýetirýärler.